Hani klip açıyordum. Ne diye Amalia bilen Mehri gidip barya Amalia deydi ne Mehri neymiş yapıyorsun Podzemka'da diye. Ne oluyor düşünmedim ben. Ne niye aydım çorsan ya brada Belent'te olsam Podzemka'dan yürümelerliyim ne. Men düşündüm okuysan. Adamlar var ya, ilki nehil derecede olsa da var, nehili nime olsa da brada neç özüme bunu yetsenem iyi bilen etmeli. No, o interviewda yine başka vatlarda vay men gönlüm ne, men on gönlü pisla olur ya, ne dik kurlan oluyorlar. Brada aytyan dadınız ile ityan hareketiniz dengesinleyecek olan. O beylek adamlar nem Podzemka'dan geçmeler, ne hil düşünmedim ne şu tayını. Borlay kelam atmayın şu kemini öldü. Yani prosto düşürmesem içim yani. Gidip baraya da. Siz o zaman nem mi haber yani şey değilse. Haydım şey değilseler, nem bakın ne derdiniz. Salamcığım, adın ne mi? Bu jenne harasat. Ay ne? Oh, tutacağım brato. Ne işin o? Hayır, Ha? geçtim o olur. Hiç tutuyor, iş ya. Lan oy. Armağan sağaman Oldu ya. Sağamancı bari. Çekme yaptan falan. Yo. Sertayo. Mustafa kararlı kenar. Çepe. Ya. Çepe. Normal. Vallahi. İnce oyun. Vallahi birazdan yırdan. Yırdan takra. O yamadı. Normal olay o. Vallahi. Oturun lan. Oturun ya. Oturun vurdu lan. Koramda men yüreğimdeki tukurdu. Ve ikinci yedek koramda men yüreğim dondu. Ve üçüncü yedek koramda men yüreğim durdu. Ve dördüncü yedek koramda men kıtırdı. Milgada. Alyan, Milgada. Gel. İyice liderlik geliyor ay. Welche Eiland? Hansen. En Hansen. En Bertin Miraçka. Ağlaştık. Gruptaşlar. Hemmelerine de mana Şigicanın havarda na sağa çeşim şembinge tecekşeme bolýar şunun wa. Ana bunlar düýün wayla bir qadiyet tapyldy. Buna 5 ýerden ýot daýberdi dedimle. Jumandarym kokon tatyp geldi. Dekten dolup goýberdi. Ana bunlukçadan gelende düýna bilen näşöni qaýakla borranmoşdy görüňiz ýani. Jengelde. Bana buna qaraganda bun bilen egen mana bolsa daýbyle Muhammedullah da tatık gelen, dektene yüklek gelen. Neyde satıp dur bular? Abalar ama şu cengelde tatık kaydan da kuvan şaya ber kaydan yüpsü böyle veren bular. Ne alıyormuş böyle takımında? Manadan
Bulam näşem diýsen, zahir diýsen, da ortaly zahir bar ahir. Owa. Bul diýsen hem näme öyle arnaly berip goýardyr. Kokuna kätmenden ýergen bular janyň bulkul. Anasy gör otursaňa diýen bötmelde ala gaýak borramış tuhanlary höýle. Bolsa da satdım öten etdi. Bolsa da tatdy. Katmany bile. Katmen tatdy ola. Yalagaç geldi, yalagaç bir bara götünde balaga başga da ýok. Götür geldi. Ala kokuma da bular ummatrak alýan gaýraklary men pikirimçe. Bizden bir noktadan toğdan meşru bedene kokunu alıp oty sigara getirdiler. Ýöne ol ummatrak alýan. Bu daýra garaňa suw bilen berip goýýar. İran'da näme gaýdyp oturmadymy? Ay İran'dan sonda bir günne 20 muğanyň adam iş işleri ve gowy boljak bere wara. İş işleri benne. Ana habarlar şulardan indi bir bat. Halat tölme şerde hatyma berýär. Har yağı qarıp ýyň balbilen, balbilen, balbilen. Wagt sevsin sorwat hidiýe çal bilen, çal bilen. Bana heýle. Bağ oyunun kellesi kiçi dil bilen, dil bilen, dil bilen. Hılmat edin qara gül halayan, halayan. Yedi. Aybek balığın palawi pam dor bilen, dor bilen, dor bilen. Zicanın sorvadı ekme nar bilen, nanar bilen. Döwran sürsem bir owadan yar bilen, yar bilen, yar bilen. Soňky wagt çalam öýdäki menden opşy gowy köläpdirler da. Öýdäki da 3-4 kere taf öýlerine gitmän bär ýanyň aýtdy. Zordan alkalym. Enen ýaşy atan ýaşy beýtmedi. Indi oňa da kim munakar? Oňa da özüň munakar. Oňa maýdanyň janyna. O diýär, näme üçin dersen oňny iş edip çykyp gidýär, soňky wagt diýär. Ya fikir doktor makay iş edip ılgap çık gidýär. Ne öýde nahar ýan, ne çay içýän diýär da. Aw, disýetçiler men buna günahkar ne? Garada maksasly, garada maksasly. Yekece gerek öýde owaýdymda şolara zakat edip gördüm. Bolly, şondan soň men ne öýde, ne ýene bir ýerde nahar ýenim ýadymy şonu. Ene, şu derejede men jadyrandym. O diýýär, ay mundal üçin neme bulan nahariden ulon ketelere bilen aktiler ulon da ulon kedip başka ulon ketip koydular bilen ak. Anam bir yere nakal edýär indi kitaplarda nakal edýär ýöne barmaň ýala otynda şu derejede süýçi şu derejede. Umumyň men şygarada maksasy bilen tanışykdan bäri galananym bokurdakdan galananym garadamakdan nesdi. Oňa ýoknama. Bularda näme oğlanlar ne işleyen stüdyoda ya baran yerler köpçülük adam fi ağının 200 manatlıkta kalır yani. Şu 200 manattan köp geçer ara kalır. Dastavka mod, şöyle demir çepçe diye, ol diye ya suda ilgili karar köp zatlar yenilikken. Umuman men size verecek maslahatım men üçin oyuna düşme, çağırma, oğurlamak falan qaradamaktan zakar etme. Yöne yeni bir hatta. Çağıran goýan adam öz iýan adına çağıran idretýärler, özge iýan adına çağıran geydiretýärler. Şoň üçin hem ine çağıran goýan çağıran dire iýan hökman maslahat berer. İşte açyk boldum. Aradaman işi urna bolsun. Allah'a ýene de bir kitap o kafe we men ona size maslahat berjek barmam. Her garadamak. Gel otur. Bismillah. Bol ya bir de kışta yazda fawaf maylap dursa. Utulmasan sevdalarda, su bol bolsa fawdanlarda, bu ala meydanlarda almanarlar güllap dursa. Gumruk olsa üçeğinde, nalın olsa saçağında, kemin näme oğul gucağında agtacağın oynap dursa. Yok zatlara başın başma, näme gerek bundan başka alhamatlı tätin çeşme
İslen şan gaynap dursa. Alkışlalın iyilen dudy. Yoktur bu arduun ıydy. Bestir bidi Allah'ın ödy. Kete nazar aylap dursa.